Halil Kuliyev. Yigit men. Şeýle golay ýaşadydy bir wagtlar. Käte aýra düşýär adam adamdan. Sen bilen bile geçen pursatym ömür baky çykmaz meniň ýadymdan. Lälem. Seni ömür baky unutman biler bolsaň, şu da ýelli ýigit men. Senem ýüregiňde saklasaň adym, öňküdenem artar kalbymda şadym. Birdenem unutup alaýsaň badym, şonu da gam çekip gaşymy çytman biler bolsaň, şu da ýelli ýigit men. Meni söýýäniňe ananýan kimse. Ýöne muň üçin söýýemek seni. Söýülýänim üçin söýmeli bolsam, öňüm az bolmady söýenler meni. Men seni söýýemek söýýänim üçin. Men seni söýýärim, söýýänim üçin.